Salam dostlar, şu gün Blender sapaklarımızın 5-sine başlayat. Dostlar 5-nji sapakçyla gelin bolsaňyz, onu size gutlayan. Köp zatlar şu wagt edýän zatlarymyz size kyn görünýändir. Belki edip bilmerini pikir edýänsiňiz ýöne. Oşon ýalyk ýagdaýlar hemme kişide bolýar. Hiç zada höwesiňizi gaçyrman, dowam edin, wagtyň geçmegi bilen şunu edýän zatlarymyz size iň ansatçy zatlaryň biri bolup galar. Ondan hemen devam edeceğiz. Berden size screencast edonu açacağım. Geçenki sapağımızda, 4. sapağımızda screencast edonu açmandım, yadından çıkarttım, başlarsınız. Eğer de 4. sapağı değişikli soracak zatlarınız varsa komentarda belirlen hukman cevap verin. Şimdi olsa devam edeceğiz. Bugünkü sapağımızda obyektleri pozmak, obyektleri gizlemek ya da obyektleri kopyalamak. Şunun hemmesinin üstünde durup geçeriz. Birinci bilen viewport ekranımızda häzir kamerany podýas, lighting podýas. Häzir belki ýene-de bir sana obyekt goşalyň. Bir UV sfer goşulýar we Y ýene-de bir konsum goşalyň. Y bu tarafdan alayım. Inni seyredin dostlar. Blender viewport ekranına obyektleri pozmak için obyektin üstüne basýas we klawiaturadan X'e basýas. Şondan sonra delete select object diýip, ýagny obyekti pozmak isleýäňizmi? Delete bassaňyz pozýaňyz, cancel bassaňyz atmen edýäňiz. Ýa-da inniki bir ýoly obyekti üstüne basyp saýlaýaňyz, myşkan çep knopkasy bilen delete bassaňyz obyekti gün pozýar. Obyektimizi iyidine getiriyaz. Obyektimizi iyidine getirdik. Inni obyektler ne gizlemeli? Obyektler gizlemek için biz esasen klaviaturadan obyektimizi saylap K harfine basýas. Obyekti gizlediğimiz bu obyekti pozduğumuz değil, yine obyekti gizledik. Ine berde outliner ekranımızda, yani outliner bölümümüzde görünüşü yani yankı cube hakikatte bar. Ýöne ine gapdanlaky göz şekilci yapık ýagdaýda şu üstüne basmam ýyzyna getirdi bilýäs biz. Ýa-da obyektimizi saýladyk, K harpy bas, gizledik. Alt K bilen ýyzyna da getirip bilýäs. Egerde biz şu obyektimizin üstünde işlejek bolsak, beýleki obyektler bizim görmegimize diýan ýetirýän bolsa, görmegimizde diýan ýetirýär dällerini bize müşahede edýän bolsa, şu obyektimizin üstüne basamyzdan soň numpad'dan slash'a basýas. We şu obyektlerimizden galan obyektler gizleýär. Näili? Numpad'dan slash'a bassak, ine obyekte golaýlady, ine ýyzyna süýşýäs. We berde seretseňiz, beýleki iki obyektimiz ýokdur. Beýleki iki obyektimizi ýyzyna getirmek üçin bolsa, ýene-de numpad'dan slash'ın ödüne basýas. Bu beýleki gizlen obyektlerimiz ýyzyna gelýär. Indi bolsa obyektleri kopýalamak. Obyektleri kopýalamagyň esasy iki tane görnüşi bar. Ýagny short case'de iki tane görnüşi bar. Ine meselem şu wagt şu cube'y saýladyk. Şu cube saýladyk, dogrymy? Indi şu saýlan cube'myzy Shift D bilen kopýalaýas we X okunyny süýşürýäs. Şu obyektimizi kons podaýyn berdim. Sferanam podaýyn. Şu obyekti Shift D bilen biz kopýaladyk. Munyň beýleki gapdalyna Alt D bilen bir obyektimizi kopýalaýas. X D basyp süýşürdim. Indi şu iki obyektin tapagy näme? Bu obyekt Shift D basyp kopýalanmaz. Bu obyekt bolsa Alt D basyp kopýalanmaz. Alt D basyp kopýalan kopýamyz öz kopýasy bilen bile hereket edýär. Näili? Meselem, men şu obyekti ulorsam, kopýalan obyektim bilen bile ulolýar. Ýani şunyň ikisi bile hereket edýär. Ýa-da tapagy ýok. Evet. Ene. Şu obyektimizi özüni taýladyk. Şu obyektimizi ulorsak, ulolýar. Kiçelsegem kiçelýär. Uloldyk goýalım. Bu obyektimiz bolsa Shift D basyp kopýaladyk. Bu obyektimiz diňe aýratyn hereket edýär.
Mesela bu obyektimizi ulurtalım. Kiçeltsegem. Bu obyekt bilenem, bu obyekt bilenem, ikisi bilenem hiç ýeri düýbünden baglanyşy ýok. Shift D bilen Alt D kopýalamagyň tapaklary ine şunda. Şeýlelikde dostlar, Blender tapaklarymyzyň 5-nji geçip oturýar. Videomuzy göwnüňizden turanmaksa kanalymyza agda bolun, like basyň, gyzyklandyrýan soraglaryňyz bar bolsa kommentariýada belläp geçiň. Başardandan jogap bermäne çalışalım. Ya da Instagram akkauntumdan şutaýdan belläp geçip has gyzyklandyrýan zatlar bar bolsa şo taýdan sorap bilýäňiz. Indi tapaklarda görüşýänçek sag bolun dostlar.